1990 ýylky ýylyň gabat geldi. Ol pendi topragyny özü bilen goşa ýadam alyp geldi. Örküç bayırlar göýe toýa şaýlanýan gelin ýyllar ýaly ýaşyl begreti görünýär. Baharyň bu suçlary bolan dürli uşlaryň zürkülleşýän tetleri bir-birine goşulşyp, tätin bir mukam çalýany meňýär. Pendi çöli bolsa al elwan gülleri çümüp, göýe ýigdeline çalym edýär. Büy her ýylyň baharyny şeýle bolýar. Tawtawatyrly dähmetkeşler baharyň jany şifa berýän howatyndan dem alyp, her ýylyň mart aýyna bahar bayramy geçirýärler. Olar bu gedekki bayramçylygy bahar, parahatçylyk, dostluk diýip atlandyrdylar. 24 mart güni pendi topragy diňe bir Tawtawadyr raýonynyň ilatynyň Eýtem ahal Şabat Lebabilerinden, Mar oblastynyň ähli raýonlaryndan gelen mehmanlary, ýaş talentlary, sungaty höwesekleri duw çörekli garşaldy. Toýa gelen adamlar bahar bayramy mübarek bolsun. Kalbyňyz bahar gülleri ýaly açyk bolsun diýip bir-birlerini ýaşyny getdiler. Ulukdan tynlanyňda toýa gelen gyýl gelinler bahar gülleri ýaly görünýär. Bu ýerde türkmenleriň, gadaklaryň hatara goýulan gary we ak kanatly öýleri, olaryň tärimlerinden atylan torba, çuwal, horzun, ýere ýadylan haly keçi we beýleki öý esbaplaryny tynladygyňça geçmiş gödüňde jallanýar. Tagat 11. Pendiniň bahar bayramçylygy açyk diýilip uglan edilýär. Adamlaryň jarçynyň sesini eşitmediğine gör näçe ýyllar boldyka. Dogrudan bugünkü nesil bir wagtky jarçylary diňe kitaplardan okap, kinolary seyret gören bolmasalar hakyky jarçyny dinläp görmändiler. Bugün gören pendiniň bahar bayramynyň öz jarçysy boldy. Alawlap ýanýan oduň töweregine dürli milletleriň egin eşiklerini geýlen çepere göçüňler ýygnanyp oduň daşyndan aýlandylar. Simbolky tant etdiler. Dostluğun simvolu olan mukaddes odu baş eğdiler ve ona kasem ettiler. Bahar bayramının adamların kalbine kaldıran tesirleri barada aydaradat köp. Bir yerde bağışta adamların aydım saatlardır şirinnen lavada sesleri eşitilse, yeni bir yerde folklor ansambulları özlerinin talentlarını görkezdiler. Bahar bayramına Aşvat raýonynyň Sotsializm kolhozynyň Aktelpek çağılar tan bilen gatnaşdy. Milli egin eşikleri geýinip oturan Ýolöten raýonynyň Täze durmuş kolhozynyň Nowbahar buluş ansambly bahar bayramyna ören taýýarlyk gelipdi. Türkmengalar raýonynyň Kommunizm kolhozynyň gelen nemesler müjiklerem özleriniň milli tantlaryny ýerine ýetirip kedil berdiler.
obot pendil talentlary ýetýär. İlkinji bolup Tağtağada raýonunyň Lenin kolhozynyň Şadyan Sarıýadylar folk ansambly toý sahnasy bilen çykyş etdiler. Şabetir ol gence yol genci acap berdim etyeneden ollilan sinelerin gölmeden ollilan gel gel hayır yaptın avnedim Ere kollar ay san kendir cemlenidir bir yarav Bez boyundan artık eken ollilan sinelerin gönmeden ollilan gel gel yaktın avnenin Sağıtım Karasaçın üçten dörtten örteler ön taraftan arkan geçer ollilan kaynaların göz eden ollilan ayın gel gel yaktın avnenin ay nefes vermelin işim ahlar başına vara sana vermesin azar vafan acap yerdim etyeneden ollilan sinelerin gözmöneden ollilan ayın gel gel yaptın avnenin Ere kollar oğlum ere kollar oylaney şaylaney
çöp derdim etkeninden ollulan Finaların gözünden ollulan Gel gel yakına unen Sağ ol oğlum, sağ ol. Ana oğlum, soy payı, ana oğlum, sağ ol. Sağ ol. Rayonun Dimitrovadynaky kolhozynyň folklor ansambli Pendiniň bahar bayramyna taýýarlykly bilen iň umut kollektivleriň biri. Bu hakda kolhoz başlygynyň medeni köpçülik işleri barada görünmasary Ogulbegen Şahalliýewa şeýle diýär. Şu bayramçılığımız bizim Pendi Bahar deyip adlandırılan bayramçılığımız bizim rayonumuzun ähli kolhozlarında bolşýaly, bizim Dimitrowadyna kolhozumyzyň kollektivi hem şu bayramçylyga öz goşandy bilen geldi. Biz şu bayramçylyk münasibetli türkmen halkymyzyň ähli milli görnüşlerini görkezmek öňünde tutduk. Şol sebäpli biz ilki bilen şu keçäniň oňarylşyndan, ýagny ýatalşyndan Yüňleriň oňarylşyndan başlap keçe basmaga çelli, ýa-da şu keçäniň basylýan gurallary bolan gamyş çykmak ýaly hereketleri, ýa-da bolmasa bizim şu köne türkmen halkymyzyň ýaşullarynyň öz arasynda maslahat edişleri, ýa bolmasa bagşylar dinleýişleri, şonuň ýalda bizim ýaşula aýallarymyzyň hem yüň tarap ähli görnüşlerini biz şuna sowgat edip getirdik. Gaýylarymyz, bizim türkmen gelin gaýylarymyz özleriniň el işleri bile şu bayramçılığa geldiler. Olar el işlerinin nutfalarının ähli görnüşlerini şu bayramçılykda görkezdiler. Allah Allah edeyin, bağa sallan edeyin, bağım kızıl gülini, sana kurban edeyin. Allahu, Allahu, Allah'ım ay seni, çapsam gönlüme zay seni. Allahu, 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 Kıyılar mehmana ma gelecek dursun bir iyi hava tarrak kolun yola çıkaran gelin yana. Hala gelin orlar torun. Yernalçı gelenden soň täze gelen gelini görmek, onu at ýollarda ötmek türkmenleriň iň umut däpleriniň
birliği. Müdäwi kommunizm kolhozynyň folklor ansambly öz programmasyny ýerdi. Ansamblın işini kolhoz başlygynyň medeni köpçülik işleri barada orunmasary Ýazbek Şnedirowa ine şeýle häsiýetlendirýär. Biz şu gün Tatybalar raýonunda geçirilen Bahar bayramyna kommunizm kolhozynyň çeperi öýtjeňleri bolup gatnaşar. Biziň çeperi öýtjeňleriň programmasynda Şahenem Garyp diýilýän bir epizod görkezilýär. Hemem Gülmurat Akmuradowyň aýdymlary hem onuň şägirdleriniň sazlary we aýdymlary bar kollektiwinde. El kısa garip halapdan gelip eletine karar daragla 5 kilometre daydar boldy.
Yayanlar bilmek bolmaz gelgene nais gelir basımına Görün kapı penevi gelgene Gurur bulakta seyimine Yok yayray Azan gelir ağzın açar gelgene İnse bir demin uçur Günü gelen ağlap geçer gelgene Rahmeylemir yaşımızı Dökülgen yere kim bulanır ismine Mağtamuni mundan barsan gengene Yağsı yaman sorar dinle Azan yetu bir gün ölsen gengene Azan yetu bir gün ölsen gengene Kum bulanır lasımıza Vah yağray Lan dedim bak sana. Bu muanar lasımıza Men dağday Sovet Soýudynyň Kommunistik Partiýasynyň 22-nji gurultaý adyna kolxozyň şeker öwçüňler kollektiwi ýaşlaryň hasabyny öz programmasyny baýlaşdyrýar. Oňa mugallim Bagşy Perdel Tüňüş ýol başlaýar. Ansamblň oňa diýişlemegine kolxoz başlygynyň medeni köpçülik işleri barada görünmasary Aýjamal Jummatowaň hem münasip paý bar. Bizim partiýanyň 20-nji gurultaý adynda kolxozyň hem folklor ansambly bilen bilelikde hemen Ağamrat Bayrapowyň ýol başlygynda sagantalar Perdel Tüňüň ýol başlygynda hem de Bayram Usmanowyň ýol başlygynda sagantalar şu ýeri Ulutowat bilen geldiler. Şonuň bilen bilelikde bular esasy şu türkmeniň ähli turmuşyny görkezmek barada şolaryň milli täplerini görkezmek üçin bäri geldiler. Bana
sadynaky kolhozyň başlygynyň meden köpçülik işleri barada gorunmasary Ogul Cemal Gurbangilliýewa. Bahar bayramçylygyna öýleriniň sowgatlary bilen geldiler. Şolar 2 ýyl mundan göredilen bizde 2 tane ansambl göretdik. Şol ansamblymyzyň bir düýdükçiler ansambly, ikincisi hem sadandylar ansambly. Şu düýdükçiler ansamblini respublikada belli Allah'ın rozy özünün ihlasy bilen düýdükçiler ansamblini ýerine ýetirip yetiştirdi. Şol yetişen artistlerim özlerinin häzir özlerinin taýýarlap gelen aýdymlaryny, ýani Öwel Janım diýen türkmen halk aýdymyny, tazyny düýdükde çalyp bererler.
Pendinin bahar bayramına Vladimir İliç Lenin'in adını götüren kolxozun yaş talantlarının çıkışına hemmeler ulu gıdıklanma bilen tomaşa ettiler. Bu kollektive Halife Bagşy Ağaly Akmammedow yol başçılık edýär. Lenin adına kolxozynyň ansambly 1987-nji ýylyň ayaklarına döredildi. Son meniň özüm bolsady 1989-njy ýylyň 1-nji iýundan bäri bulara ýol başçylyk edýär. Şolluk bilen bular aýdymy hem sary ikisinden bilelikde öwrenýärler. Bahar parahatçılık, dostluk diýip adlandyrılan Pendinin bahar bayramçylygy barha kılışdy. Bayramçylygy 1987-nji ýylyň sentýabr aýyna Moskwada jemlenen halk dürüjülüğüň ikinji bütün saýly folklor, sirk we estrada oýunlarynyň festiwalyna gatnaşyp, festiwalyň laureaty diýen ady münasip bolan Tagtabazy raýonynyň medeni öýüniň Pendi nagmalary folklor ansambly gyzykly konsert programmasy bilen geldiler. Kollektiviň çykyşy bayramçylyga gatnaşanlaryň hemmesiniň alkyşyna münasip boldy.
Da bulan kişneyer at bolsam deyip çoracan çıkarlan gıydalayan yat bolsam deyip çoracan çoracana çoracan yat bolsam deyip çoracan çoracana çoracan yat bolsam deyip çoracan. Böylecek bulut gel yara yağmalay yarım benim çıkar boyuna tamalay gözüm düştü Hay berekallah. Hani? Yayağın neme yağyarsın. Yayağın neme yağyarsın. Teverini siledi ve. Berekallah. Ey sonam nire bar yağın canı. Vervap donum yiyor. Berekallah. Ey sonam gelin sündürep canı. Sen dön beni be
Gün gerek. Bizden bile kim gerek? Sayrap duran dil gerek. Dillerin hayır gerek. Rahmet diyen
Pendinin bahar bayramçılığı adamlarda ulu täsir galdyrdy. Ol insan kalbyny joşa getirdi, ruhu lezzet berdi. Zehirli talentlary ýüze çykardy. Türkmenin ýitip barýan oňa däp desturuny täzeden dikiltmäge ýardam berdi. Şu ýerde bir zat aýratyn bellemeli. Türkmenistan Kompartiýasynyň Tagtawadyr raýon komiteti, halk deputatlarynyň raýon sowetiniň isbalkomy, raýon medeniýet bölümi, Kamzamolyň raýon komiteti, kolhoz sowhozlaryň ýol başçylary, ähli jemgyýetçilik guramalary bayramçylygyň promoçulukly, şowhunly we dawaraly geçmekli üçin tagalla baryn etdiler. Jemle baýdanynda pendiller bahar bayramçylygyny özleriniň aýdym sazy höwsekliklerini, uludan kiçe hemmeleriň sunnaty berilenliklerini ýene bir gezek aýdym görkezdiler. Bahar bayramyňyz mübarek bolsun, hormatly pendiller.